Näler boldy? Eý ýaranlar, musulmanlar, Jahan ýokdy, näler boldy? Hak özi özüni tutmuş, Müňde bir perdeler boldy. Nam-nyşana ýokdy ýerden, Asmandan, jennetden, hüýrden, Anyň iç perdesi nurdan, Resulalla şolar boldy. Ol nury guşa dönderdi. Bir daragt üste münderdi, yzyndan salam gönderdi, düründen derýalar boldy. Gudratdan bir derýa kyldy. Haýbat bilen nazar saldy, gök suwundan asman galdy, köpüginden ýerler boldy. Guşy o ýerden götertdi. Eltip kandilde oturtdy. Ol nur özüni tebretdi, jümle melaýyklar boldy. Otdan Azazyl ýaraldy. Ýedi gat ýerde jaý aldy, Gulluk eýläp göge galdy, Ussady melekler boldy. Kadyryň gudratdyr işi. Ýer myhydyr dagy daşy, Sagy erkek soly dişi, Şeýle gudrat döwler boldy. Hak ýaratdy şo pisleri. 80 gez boldy pesleri, Asmana çykdy sesleri, 50 müň ýyl şowlar boldy. Magtymguly, açdyň serden. Hiç kimse bilmez bu syrdan, Toprak alnyp ýedi ýerden, Adam Safyulla boldy.